Türkmenbaşly ýanatalar şäheriň mektebi çenli bilim edaralaryna terbiýeçilik işleriniň kiýiliniň pesdiginden hem-de ýymy tüpjünçiliginiň ýagdaýynyň we arassaçylyk şertleriniň ýaramazlygynyň şikaýet edýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy şäheriň 28-25 we 8 belgili mektebi çenli bilim edaralaryna onlarça enatanyň ýaňy ýakyna şeýle şikaýetler bilen Türkmenbaşynyň bilim bölümine ýüz tutanlyklaryny habar berýär. Ardalaryň mazmuny bilen tanyş bolan habarçymyz şäheriň çağılar baglaryna we çağılar bakça baglaryna terbiýelenýän körpeleriň gündelik ýüzbeýid bolýan yaramaz şertlerinden habar berýär. Enatlary görän ýaş çağılar terbiýeçilik edaralaryna özleriniň terbiýeçiler tarapyndan urulýanyny aýdýarlar. Mektebe çenli bilim edaralaryna gatnaýan çağılar terbiýeçileriň özlerini dowamly urýandygyny, iýmitiň yaramazdygyny aýdýarlar. Diýip enatalar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýärler. Şol bir wagtda enatalar çağılar bakça baglarynyň kiçi ýaşly körpeleriň arlyklarynyň öz wagtyna çalşyrylmaýanyny aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar çağılaryň diňe bir ýygyk we arassaçylyk işleriniň näleýsem olaryň akıl we beden taýdan ötüşini kemale getirmek üçin zerur bolan okuw sapaklarynyň hem hiýiliniň pesdigini aýdýarlar. 4 ýaşdan uly çağılar toporlaryndaky körpelere ertekler, goşgular ýa-da aýdymlar öwredilmeýär. Diýip enatalar aýdýarlar. Türkmenistanyň mektebi çenli bilim edaralary 1 ýaşdan 6 ýaşa çenli körpelere değişli bolup olar çağanyň akıl we beden taýdan ötüşiniň kemale getirilmegini, çağada ukyplaryň we zihiniň ýüze çykarylmagyny we ösdürilmegini üpjün etmek öz üstüne alýar. Ýöne Türkmenbaşly enatalaryň arda şikaýetleri çağılar baglaryny körpeler üçin döredilen şertleriň esasy ölüňleri we talaplara gawat gelmeýändigini görkezýär. Yerli terbiýeçilik edaralaryna ýene bir ýagdaý enatalary alada goýýar. Köp sanly enaty öýlen sagat 15:45-den soň çağılar öýlerini alyp gaýdyp başlaýar. Olar sagat 16:00-dan soň çağılar baglaryny terbiýeçileriň tapdyrmaýanyny aýdýarlar. Olar çağılar howludaky garawuldan alyp gaýtmaly bolýarlar. Diýip Türkmenbaşly ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmenistanyň mektebi çenli bilim edaralary iki görnüşli bilim maksatnamasyny öz içine alýar. 1 ýaşdan 5 ýaşa çenli mektebi çenli kiçi ýaşly çağılaryň ýerki ötüşine we okuwyna üns berilse, 5 ýaşdan 6 ýaşa çenli çağılar orta mektebi taýýarlanýar. Çağılar orta mektebi taýýarlyk Türkmenistanyň hökümany talap bolup durýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy enatalaryň arda şikaýetleri bilen bagly ýagdaýlary öwrenmek üçin Türkmenbaşynyň bilim bölüminiň bir hünärmeni bilen gurrundaş boldy. Hünärmeniň sözlerine görä bilim bölüminiň administrasiýasy ardalara seredýär we olar boýunça çäre görmegi wada berýär. Bilim bölüminiň işgärleri çağılar baglary üçin arassaçylyk serýeşdeleriniň we iýmit önümleriniň üpjünçiliginiň döwlet tarapyndan gijikdirilýändigini aýdýarlar. Käbir çağı iýmitleriniň we arassaçylyk serýeşdeleriniň berilmegi döwlet tarapyndan gijikdirilýär. Terbiýeçiler meselesini hem düzetjek bolýarys. Diýip özüni mahum diýip tanıştyran bir bilim hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şäherdäki çağılar baglarynyň bir terbiýeçisi terbiýeçilik edaralarynyň üpjünçilik meseleleri bilen bagly emele gelen ýagdaýlar boýunça çağılar bagynyň ýolbaşçylaryny we aşpedlerini aýplaýar. Terbiýeçi denen edaralaryň jogapkar işgärlerini çağılar üçin bölünip berilýän arassaçylyk serýeşdeleriniň we iýmit önümleriniň, şol sany et we gök bakça önümleriniň agramly bölegini öz hasaplaryna geçirmekde aýplaýar. Iýberilýän serýeşdeleriň tas 60-70 göterimi ogurlanýar we öýlerine alınıp gidilýär. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäheriniň bilim bölüminden goşmaça tesbir alyp bilmedi.